Salam yurttaşlar, men size birazrak hökümetin nähili işlerini görkezjekdim Amerikada. Şu kongressmenlerin bolýan işleyen yeri. Her adam arkaýyn öz kongressmeniniň ofisine arkaýyn açykda şeýle gelip bilýär. Şolaryň hemmesi dürli ştatlaryň kongressmenleriň ofisi. Bizim gelenlerimizin biri Nancy Pelosi. Bulan biz menin kongressmenimin ofisinin öňünde. Adam meydandan bolsun, zatdan bolsun arkaýyn döwlet guramalaryny açykda girip bilýär. Türkmenistanda nähili? Türkmenistanda siz ne toşda girip bilmeýäňiz. Sizi arkadan geçirýärler. Götten geçiren ýalyk edip geçirýärler. Bu ýerde bolsa adam gelýär, açykda girýär, gepleşýär, öz senator bolýam, kongressmen bolýam, vekilleri bolýam, hemmesi ölenim. Arkaýyn görüp bilýär, arkaýyn daşy kafeteriýada iwiçip bilýär olar bilen. Hemmesem bu ýerde deň. Türkmenistan ýaly däl. Türkmenistanda biz daşy ýanyna da ýertilmez. Dogrymy? Barıp bilmez. Bärde bolsa adam arkaýyn gelýär, adam azat, adam erkin. Ve de döwlet adam üçin. Hakykatdanam. Men siz bilen indi ikinci zada gepleşjek, gürleşjek ve düşündirjek. Amerikada neş surady men koydum, şu surady seretseňiz, bärde bir näçe dürli seneler dur ve şu seneleriň boykotlary. Meselem şu ýerde bugün 28 fevral ekonomiski boykot. Iqtisady boykot. Iqtisady boykot nämeden ibaret? Iqtisady boykot güni biz hiç yerden hiç sat almany, hiç yerde kreditkamyzy ulanmany boykot edýäs. Hiç bir zat alınmaýar şu gün. Köp Amerikanlar şu zady bugün edýärler. Olan bize näme berýär? Mundan şeýle boykotlardan soň bir topar kompaniýalaryň aksiýalary pese düşýär. Gaty pese düşýär. Bulam olara gowy zat däl. Şu boykotlardan bu kompaniýalara agram düşýär. Ziyan berilýär. Şeýle de Amerikanlar öz narazyçylygyny, razy däldigini, özüniň protestini ve özüniň sesini döwlete ýetirýär. Şuňdan men şu sessiýany tamamlaýan, ýöne kem-kemden aram-aramdan men şeýle zatlary, şeýle maglumatlary ýetirip durarym. Sag bolun.